Men adym Murat. Yıllar boyu erbet işlerle meşgullanyp geldim. Ýalňyşlykdan dowaly bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämediginiň habarda geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömrüm töwrüne küçüklerdir bagymyza agaçlaňym hakyny ýerlemärdi. Arkamda tonulap güne toplansa da ýyza ýüzlerçe hakyny ýene adamdan mukallanyny bilmeýär. Ýöne bun Hakamın ýatyna başymdan geçen wakalardan soň ähli zat ýetgedi. Ähli zat gurşaýan şol rahmet kapysy ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählitinden taplanmagy şol ýüregime tügedi. Indi tanayan adamlaryň ählitini ýözümden irade etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düşteleken. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içen tova. Kişin hakikalmasın mende, razı ol menden. Men tova ettim günahme, razı ol menden, razı ol menden. Oğlum, gel ilki erterlik edineli. Hat katna diýen seni pencerede görmäni bilen izine gidereytme. Of, näme bolly kaňa? Kakam 2 günne barar diýipdi. Hey, şu ýeri, o hat maňamy? Hawa. Ýaşy. Efe, dur ýykylýan. Bu ýerde wagtyň näme geçýänini özüňe bilýänsiň Murat. Öňküler ýaly. Hemme zat öňküler ýaly. Ýöne Hudaýa şükür. Haglygym gowy. Megizimden gellerinde hawarsızlyk bilen garaşýan. Düýün akşam beýşimde efäni gördüm. Ululypdyr. Ullukan adam çykypdyr. Sennini mennini bulalypdyr. Bärden çyksam onuň görür nerip boldy. Özüňi gowy seret. Melek daýda salam aýt. Canım oğlumyň ýaňaklaryny gaýta-gaýta öpýän. Bokça asalan koşarlygym şoň üçin ördüm. Daqanın mahal meni ýatdysyn. Ferit. Murat da ýene bir gede okap bersene. Uy, bestirden Efe. Murat daýyn 5 gede okap berdi oğlum. Gel ananny erterlik edineli. Hanonna, hoppa. Akşam men okar, bolýarmy? Murat, Efe gitdimi? gitti. Hakasından hat gelenine gaty begenip gitti. Murat, ýagdaýyň bir gowmy? Ýaxşy, Hudaýa şükür, ýaxşy. Sonaň eňirden eşitmedýär ýerräk dükana baraýyn.
O adam gurrun üstüne gelirmiş. Ya başgaça ýere bolýa. Sen näme işläp ýörsiň ha? Sagat näçe? Men näme dukanyny garawulmy? Bir zat boldymy suna? Bir zat bolan mekenne. Borda näme sen özüň gör. Men başga da düşünýärlim. Näme? Maňa pul gerek. Gatal jyratdyň ay hawa? Hawa diýmäň näme? Şunça çykdaý diýen, ýer gelende onuň pulundan jügümden çykarýan. Häzir pul ýok. Inne kepde urlaşar. Murat, näme gapyň agdyna durdyň? Ay hiç. Ýagdaýyň çağam. Ýagşy. Odan almagy barýar. Bolýa. Qaraşay üçin maymyn bolup oýnaýar. Senin bolmolsyan hakkın koramalı keninde. Ağaççı udan ne? Bolanok. Murat'tan bize gönençilik yok. Ulluqan dukany işläp dursa da men aýyň ahyryna zordan yetgen. Näme üçin? Murat bek öz wagtyny neden etmişler üçin adamlaryň ötünçini aljakmyş, şeken ziýanyny tölejekmiş. Pul darga diýä, pul. O telwele gaýdyn Murat däl ol. Ýanyna baryp sen maňa şeýitdiň, beýitdiň, bagyşla menden razy bol diýip janyny bermäge taýýar. Menden razy bol kön ogry Murat ýalňyz. Ne hilgine kendi? Onu da sen aýtma. Ýöne bize gedek gelen net bir lan sapam ýok. Meniň näçeler aýaly, o biziň hiç hakkymy diýmedik ýaly. Bir arada owasyna gitdol. Wagtyny almagurlan eken bolýan şoň üçin. Ýetimli ýa beýle de dursun. Atyň ýerine telpap ýörene kim goýdun? Ne mol yara tere tap bol. Owadan eken evet. Näçeden? 10 lira dogan. Näme? 10 lira diýen bu dukanyň başyna ýumrar. Bu ýer sewda merkezimi? Ey Allahan. Dogan muhtun al şu yerden gitsen bolýa. Hemme kişi bize teredi. Senin evvel. Şu 5 lirany al. Vay. Ogry. Çağalar. Oyunun mu? Hawa, oýanyň. Nerede bolan? Ay onun no. Eret men sana näme getirdim? Bu gaty köple. Nerden tapdın bulary? Oňlan işin bolmasyn. Eret. Bana dermanam al. Han ağzını aç. Yaxşylaşýan. Inne gowy. Tawol Fatih. Fatih. Daşarda biraz odun gally oglum. Gel maňa kömek et. Bolýa hajardayda barýan. Gel.
Ýene uzak geçe üskürüp çykdy. Bilýän, derman aldım. Dermanyň ne peýdasar oglum? Gyýdyň ýagdaýyny terede Fatih. Pul tapyp hastahana gitmeli oglum. Garnaşlaryny onu tanayan adam tap bolaýsa. Wahey hazır boş gurrun ediyen o neçe ýyl boldy. Taňryň bir bennesem ýagdaýyny soran oga. Hosarlary bize hazırdaydı. Biz bir-birimizden başga hosar tapylmadyk. Fatih, Ferit aýtmagy dilim baranok. Ýöne bu gyýdyň ýagdaýy gowa del. Bir alacyn tapmasaga Allah görkezmesin halas edip bilmez oglum. Fatih, köşüş, bir erbe diýse daýmagyn oglum. Bu jogap näme bolsun? Ölür. Ölür. Bolanok gyz, bolanok. Muratdan bile belan sapam yok. Ullokan dükany işläp dursa da men aýyň ahyryna zordan ýetgen. Näme üçin? Murat öz wagtyny eden etmişler üçin adamlaryň ötünjini aljakmyş. Çeken ziýanly tölejakmyş. Pul darga diýä, pul. O telwe gyz öňkü Murat del. Ýanyna baryp sen maňa şeýitdiň, beýitdiň, bagyşla menden razy bol diýip janyny bermäge taýýar. Maňa Murat gelmek gerek. Hawa şomen. Diýmek sen ekeniňde. Biziň ömrümizi batga sokanam sen bolmaly. Biz tanışmy. Ýok, tanış däl. Ýöne sen biziň ýejek çörügimiz bilen tanış. Gülýar dükkan eken. Onda gowjy düşeginden bardyr, ha? Näme bolýar? Saňa näme gerek? Düşünmedimle. Düşünçe zat ýok. Ýadyňa da düşýän näler? O sen üçin elbetde adaty işdir. Pes, wyjdansyz. Hani adam şekilli düşündür. Kakymyň işleýän dükany taladım. Ailadaky akarlar dokma kärhanasynda. Alan pulun bankyn tar töleýärken, tölemän soň dükany töletdiler. Soňa bir ýapyldy. Kakyma işsiz galy, bizem çöröksiz. Haçan, nirede? 10 ýylyň. Bir ýadyňa düşenok, ha? Dur, ayak çek. Nire var ya? Nämetçi? Nire varım da sana näme? Senin adın näme? Ahmet. Ahmet. Doğru sen mamla. Yadıma düşenok. Yönü bana kulak as. Men köp erbedik etdim. Köp adamın hakkını yedim. Senin hakkını yene kenim. Eğer ruhsat bersen yalnızım düzedeyim. Niyet düzetçek. Doğruluk torp bilmedik mektebimde okutacak mı? Geçen ömrümü irine kaytaracak mı? Bolyan yatakhanal mektebimin puluna ma berip bilemok. Kakıma öldü. Özmem açkor. Bilyen. 70'lemin hemmeden düzedip bilmen. Yönü Allah şayattır. Elimden näme gelýän bolsa ederim. En çının mı he? Murat dayı, Efe, oku oturdu mu? oturdu. Bu kim? Sen adın näme? Ahmet. Sen adın näme? Efe. Sen Murat dayımın yollaşy mı? Hawu yollaşım. Hani Efe, sen dükkanı var? Var. Derdimi düşündürüp bildim mi? Häzirlikçe bar pulum şu. Bolmanna bolýan ýerim töleýän tölerdim. Soň okuň dowam etmegiň üçin bir orun tapar. Elimizden gelen neder? Alp bilmen ağam. Al. Ýokman al. Muň hemme zat çözmejegini bilýän, ýöne bu başlanyjy. Nerip bolsa bu dünýäde saňa kömek etmek üçin näme gerek bolsa ederin. Yine kiyer saňa o Allahyň takdirini bagly. Soň üçin al. Murat dayı. Melek daydım can gitti.
Bolýany sen gidiber. Sen emýür. Bolmaz. Men dukan taşlap bilmene efe. Sen gidiber. Meni köçeň aýak ucuna çellek gidermiň efe? Ahmet. Men elimden gelen eder. Öýü köýmüş ogrular. Näme boldy? Näme bolsun? Taladylar. Näme? Şeýlismeň başyma düşäýmelimi, he? Nirede? Bazarda haramzadalar gapçygymy oglapdyrlar. Eller döwülsün. Näme bolýar? Tesin yedimedili ýetýäle. Yetip bersin. Ondan aňyrakdan eşdilsin. Çeýle kişiler atmaly ogrular. Oğun bedet polisiýa gideli. Polisiýa nämesin? Nämesin nimeň näme? Adalet ýüze çykarýaly, oňa boýun bolmaly. Hani ýör. Ibrahim ağa, biz bir taýga da ýetmän geler. Bolýamra. Diýmek baýlarda alyçarçy uýmanupsyň. Şoma halam ogurlar sen ýan torbaňy ýeripdirler-de. Serkörtem siz meňle oýnatjak bolýaňymy? Ýok lagydım. Sen bilen bir oýna edip boýmy. Borda herne öýüňe de at bolmandyr. Sen şoňa şükür et. Öýüňe burda at bolmaly beýle gaharlanmady serkörtem. Şeýle onda men gittim. Size öýüňizde başga gep ýasygy. Ýok, otursana gaýdym, otur şu ýerde. Ey Allah. İnşallah alacyn tapyp bir zatlar eder. Jeppar, jövük eserleň tuğratlaryny getirani, bazarın töwrüni işleýänler bar, şolon kyny. Hana tuğratlary getirsin, tanarmy kaň? Bir zada diýinmi? Görseň nebseň agyrar. Bar çağa çuğu, aralaryny 12 ýaşly çağalaryň bar. Ýöne aýtsam inanmarsyňdam. Eden jinayetler hakynda kagylary petde-petdedir. Ha, getirdiň menim? Getirdim. Hani seredişler? Gördüň şu töwerekde eläňde aýlanyp görün ýadyma düşer. Bulan bar bir ýerine meňdeşle. Dogurdanam bulur çağa agry. Ey Allah'ım, özüň ura gory, ey Allah'ım. Ana dur. Bu näme beýle bolýar herkirdem? Ýene näme boldy? Bir bulaşyklyga bar. Bu turat berdi näme işleýär? Fatihat oglanjak näme bolanmyş? Ýöne men bu oglan tanaýan herkirdem. Oglunyň ady Ahmet. Fatih mi? Onu men tanıyana. Kâte oğurluğa daýmesi var. Oğurluk etmen nip sözlerse de soň ýene oğurluğa diýerler. Ýöne akylly oglanjak. Ýalňyş ýaňy terkirdim. On kakada işden kovulun soň oglan heneden ýatakhanaly mekdepde bolýar. Burada toğranyň soň aýladaky akarlar dokma kärha. Diýanyň näme gardaş? Aýladaky akarly dokma kärhanasy diýanyň nire bolýar? Biziň etramyzda beli ýere ýok. Ondan Fatihyň en atasam ýok. Sen bulaşdyrýan bolaymy? Ýok, bu çağa şol oglan terkirdim. Men bilýän. Näde beýle bolýar? Beýle zat bolup bilmez. Bir ýalňyşlyga bar. Murat, edenin bar bolsun. Ece näme boldy? Men bir ýere gitmeli. Men sana näme tapşyrdım oglum he? Ece näme boldy? Näme ýatdan çykardym? Aýp derrew düdedeýin. Efen öýü gurotjakdyňa gelmedi, näme etseň bilemok. Adam diýeniň duýdurar. Efe öýü gitdi ahry. Nire gitti? Nahar buza dönne. Görmedik yerim kalmadı. Çağa yok, dukandan hem gidipsiniz. Ece, efe nirede? Uy, oğlum. Çağa nirde taşladın? Ahmet, Fatih. Efe häzir yok mu? Efe niredeka? Allah can, men näme etdim? Näme etdim? Näme etdim? Murat. Ey Huday. Ýöne onu näme üçin alyp kaçdyrlar? Serkerdem, yumruk ýaly olanjak olar näme etdiler? Oglum, çağalar ogurlap jinayetçilere satýarlar.
Soňky döwürde gaň tat gazançy bolşo. Ne diýip boldy bagym efendi tapar melekdaýda. Murat näme boldy? Nowatçylyga barýadym. Dukana sowulma wuraýmaga aýtdy. Näme bolsun? Biziň gahrymanyny da Allah aptyrlar. O gaty mekirje eken. Allah'ın adiyaly üstüsüne efendim. Efen alıp kaçtılar Mergü, alıp kaçtılar. Bu işi men özüm çödürün terkirdem. Kıymarlamana otur yerinde. Onu yürü topur ollap yöre. Men näde köçeşeýin? Terkirdem. O tergeden men janymy ogurlady. Murat. Bilen okmy? Sen iyili meňde tagdyn pikir edip bilen ok. Wujdanyny nefsiň mecbur etipdir. Nefsiň hem gözüň gapypdyr. Belki şoň üçin hem ýumruk ýaly oglançyk sen şeýle agsat ağlandyr. Häzir dur köşeş. Men näme etdim diýip oýlanma. Efen ýerde kädi pikir et. Birden oňa burda dedäýdiler. Hakydy efen maňa tapşyrdy ahyryn. Men onu gorap bilmedim, gollap bilmedim. Men adam däl. Menden hiç tat çykmaz. Ay arslanım. Sana dur diýemde ödüňden geçdiýmedik. Ilki ödüň el ahry. Hem mekşin elinden tapıp giden zatlar saklap bilmedik wagtyň bolýa. Ýöne häzir biz bar güýjemiz bilen efen tapmak üçin pikirimiz jemlememiz gerek. Yerhan tur, Melek hanym öýeket. Allah ruhul detse sanyjy sagada galman toparlanmaly efen tapar. Bolýa terkirdem. Allah çehresinin ýagdaýyny görýändir Murat. Bu işte hayır vardır inşallah. Özümizden geçip oturmaly. İş näil çözülürkä görüverirse. İnşallah efe şu iyice ödüğün buklar. Gelse bolýala. Menen hey goýberermi? Alıp ýanymda ýatyrjak. Uzak giýjelap owadan ýüzüne seredip oturjak. Ay garagol. İçerinem dağıtıp dura gör. Oğlum, asım mercan etti, sen bölüme varmaly. Efen taptırlarmy? Efen tapandırlar. İnşallah oğlum, inşallah. Bäriňde seredim. Eger bir zat bilýän bolsaňyz häzir aýdyň. Bolmasa baryňy tıkar tutsak hana. Ýok terkirdem. Fatih şuna gelmedi. Çynymyz aýdýas, görünmedi. Gelenim bolsa bize görmedik. Gel Murat, gel.
Hany seňle öňşi bir hepbelerden görünüň bämi? Ýok, serkerdem göremok. Onno şo töwerekde 6-7 ýaşly oglanjyk gördüňizmi? Näme diýsem käm, bir hili bolup bir ýerde goýandyrlar, sizem oňa gabat gelensiňiz, ha? Çynmy serkerdem görümdük. Men şeýlerek bolup birine görenýäli, aýlanıp ýördi da şo töwerekde. Nirde gördüň? Nirde? Şşş! Öýdüň elal Murat. Nirde gördüň? Öýdüň elal liýen. Neme olur otluk yer var ha, bizim töweregimizde. Yedidiň var ana şo ýerde. Biz tutýan ýeriňizde, ana şo ýerde de. Murat, Ýöne görmedik bolmamakman. dur diýen saňa. Fatih. Heygi. Men geldim ara. Bäriňiz eret. Şo sergeden nirde? Fatih nirde? Şu töwerekde nire gitdiğini bilemok. Nirde diýen? Bilemok diýdim oglum. Şu töwerekde de. Söýgem şeýer dedi, olam şeýer dedi. Ýerden gördüm. Soňra hem bolany bilemok. Doguncan. Şol oglanjyk men janymy ogurlady. 7 ýaşarnak oglanjyk bolmaly. Ady efe. Allah'ın razılığı için Allah'ın hatırasına maňa ni dediğini aýt. Fatih beýliş etmez. Käte ogurlar alar weli onu da innikle etmeni söz berer. Hiç çağa diýan ýetirmez ol, beýliş etmez ol. Ýöne edipdir ahyry. Efen al kaçypdyr. Söýgü bardy. Gyýjaga mäsagdy. Fatih ýerden pul tapar niýedi. Gaterwetdi. Eýse, ýalňyş ýola düşäydimkä? Wagt bilmedim de oglum. Çäresizlik adama nämeler etdirmeýe. Beýdip bilmez, beýtmez. Efe diýan ýetiräýse, efe diýan ýetiräýse. Alo. Oglançyk bizde. Eger onu ýene görmek isleýän bolsaň, ýene 2 sagatdan artsal teýilgäge gel. Alo. Sen kim? Fatih, alo. Sen kim? Sizem biraz garaşdyraýdy goý diýen. Aýby ýokla Ibrahim ağa. Murat? Murat näme bolýar? Pul ýetenok. Murat näme boldy? Murat oglum ullamoýçyň puly. Näme birda bolaýdymka? Bir işe bolup duruy diýen. 2 minut. Alo. Turgul beýlede kapaga bir joguplo. Okka çykarjak bolaýmagy. Eşdiýärmi? Gummor, inni oğlum bilen var. Pulu koydum. Ana oglanjyk nerede? Alo. Alo. Çağan jetedi aýlagdy. Gitti tapy ber. Belki wagtyna ýetişer. Biz onu cinayetçilere satdy. Cinayetçilere. Efe. Yok.
Kıyınlaştırma, haş edýär. Kıyınlaştırma, bizden haş edýär. Güýşäýin aňry. Ýagdaý kıyınlaştırma. Hayrat edim. Çekilin aňry. Sizden haş edýär. Atym terkerden. Biz elimizden gelen ne diýäs? Allah'dan umid kesilmez bolyn. Ýöne ähtimallyk bar ha azalýa Murat. Men näme etdim? Men hiç kime diyan yetirmekçi däldim. Diyan etmekçi däldim. Muratcan. Oğlum. Balam. Bu men derarly boldy eje. Oğlum. Bilip bilgeçleyin etmedin ha. Bilip etdim. Hasta edip etdim. Öz günänden taplanmak üçin sizi howp ederdim. Günälemin ýüküni göterip bilmän uğrumy ýitirdim. Kime näme ynanmalygymy bilmedim. Bütün ömrüme ýalňyş ädimlere etdim. Yalan. Bu zatdan bary yalan. Her birini ötüncün alsam nähili boldy. Ertir o dünýäde efäň güýüni nähil derderken eje. Efe näme jogap bereýin? Ol bary ýok 7 ýaşynda diýeje, çağa di. Kakadynyň maňa amanat goýan zady di. Janarym di. Efe derek men ölen boldum gowurdy. Men garaşaýlyk adam. Ölen boldum gowurdy. Maňa derek o ýaşada gowurdy. Murat yalvaryan oğlum Murat. Sen etmelisin ettin ha baba. Eger dogry işeden boldum. Näme üçin efäni menden aldylar? Näme üçin? Bestir bolly. Bestir. Ece geldik. Hayır etme Ece. Tidirek. Ne şeyle? Han bulun şatra. Yolun soğulun. Bolya ağam, öwür ağam beýle. Bolya getir. Han usulak bolsana. Qan bas 20-12. Beýinsiniň damarlary diýan görmän ka bejergin dowam etmeli. Şepaat hanım hosarlarına duydurun.
ganyga taşygat ýokarlanıpdyr. Men taşlap gidip dogry edipsem Merwe. Men oňarýan adam ýok. Ejeme taňynan ýan. Bolýa, sag bol. Murat. Ne çaylap, ne işleýänini düşünjek bolýar. Hinidem düşünen okmy? Men etjek bolýan adamyň bagasy 7 ýaşyndaky çağan ömrüne barabar boldy. Ne adamlaryň janyny halat etdim Murat. Adamlaryň düşen ýalňyş ýolundan halat bolmagyna sebäp boldum. Ne haw işleri paş etdim. Bu zatlar tötenlikde. Ýöne Allah janyň maňa ananan iki amanatyny gorap bilmedim. An düşýdim. Şu yerdäki näsaglan köpsi açylyp bilmejek derejede näsa. Detsine ünsün çekýär gerek. Şugun geldi. Bir ýollaşy hassahana sarly. Pul zordan tapypdyr. Näsaglyk beýle kilenkiden hasagyr. Şonu da ýylgyrmagy başarýar. Eger bar mesele başymyzdaky belalar ýa-da kynçylyklar bolsady, olam beýlekiler ýaly hereket etmeli boldy. Ýöne beýleder. Başga bir zatlar. Näme? Ananç. Men pikirimçe o ýerde ananç bar. Onu ýylgyrdaýan şo zat. Dünýäni diňe ananç bilen özürdük bolar. Ödüňden misal tut. Murat haýyş edýän beýle hereket etme. Gel berik. Gel. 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 Sen näme etdiň ha haýwan haramzada? Ağam çynmaýdan mejbur boldum. Çynmaýdan ağam mejbur boldum. Sen mol. Bu ýerde näme bolýar? Nädip dözdüň? Murat. Nädip dözdüň? Aýt, nädip dözdüň? Murat dur. Murat köşüş. Köşüş dur. Sen maňa hiçat aýdan okly ogul. Näme diýen serkerdem? Allahdan andytjan men isläp edem o. Hana dur. Allah'ın adyna agdaman gürle. Çağa näme etdiň? Dogryym, hiç isläp edem o. Yalan sözleme. Mecbur oldum diýmediňmi? Näme mecbur oldun şonu aýt. Yeri. Ana ödüň öl. Abi berdi näme işleýär? Tere ogul. Onsuzam sen ýagdaýyň erbet, jedan gaty uly. O ýerde çağa helakdan näme diýeni bilýärmi? Men sen puluň almaga mejbur boldum diýen. Serkerdem bu ağam ağladım. Yalan sözlenmem dogry. Ýöne halis Allah çynym. Men efeden öýleriniň golaýyna aýryşdym. Soňam gaýdyp onu görmedim. Ananyň serkerdem. Ola gafgoçum. Hani gönüllü maňa dogryny aýtsana. O soňam ýumruk ýalçadan maňa näme peýda bolsun he? Men ne bileyim? Cinayetçilere satmaň ahmal, pul talap etmeň ahmal. Senin her zat çykyr. Men beýle iş etmedim serkerdem. Ananyň etmedim. Jeppar, Ula sen serkerdem. bunu gawagana kidim. Ýörani. Sen şoglunyň edenini anyk bilýän Murat. Hawa gydım. Hawa berde. Bolya aýdar. Ejen Hudaýa şükür özüne gelipdir. Ýagdaýymdy çekeje. Murat. Men senden göwnüm geçdi. Eden datlymyň gaýtargyzy şeýle bolmaly meje. Murat. Sen şu atlar han tamaçylyk bilen ýazdyňmy? Bilip goý, şeytan adam şeydi ballaýandyr. Hergiz Allah'dan aýmagyn. Bir de umytsuzlyk gelşýän näler oglum.
Bu günlere Allah'ın her bir işinde hayır vardır deyip ettim. Şeyle de geçmeli olur. Bu men sen öňdäki enelik hukugum. Eger baş götersen, eger ýolundan nänsem, senden razı değiller. Sen on kakasyna habar verdin mi? Sen bizim perdendimizi oğurladın. Onu sen oğurladın. Sen oğurladın. Onu bizden sen aldın. Sen ettin. Sen bizim perdendimizi oğurladın. Onu bizden sen aldın. Sen ettin. Sen oğurladın. Sen mi? Menden tanıyan? Sen tanıyan mordan gaty gowy da. Men wöldüňi ýadyndan çykarmak isleýän. Çağaňyň gitmegine men sebäp boldum. Bir işleşýän adamym bardy. Şolaň ýanyna gidipdim. Bu munun 12-13 ýyl töwere odal bolupdy. Şu döwürde pul bolsa men her zat etmäge taýynnam. Häzir habar bereliň. Ertir saat 3'de azatlyk seýläkine gelsin. Pul getirsin bizem çağanyňa uşurar. Polisiýa jaňatylar ilk sen helak ederin. Aladaga almagam jaň etmez. Şereketde menoň näçe ýyl ýar çaýçysy boldum. Öz kölesinden orkýar ol. Kemalbek 5 milliard getirmese oğlunu gaýdyp görmese gerek. Sen gaýy etme. Oho Murat, hoş geldin. Gel geç oğlum. Adamlardan öň barıp şu pul almagy ýüregime ödügdim. Dilek eşdiýänmi? Gaýrat et, aglamasana. Töwrüňden çekersiň. Hulya, saat neçe? 3'e 5 minut bar. Näme gerekke? Bizden oňa näme gerekke? Pul. Olaň dini imany pul öwürlükdir. Hökman golaýymyzdan biri işimiziň ugrunadygyny bilýän adam bolmaly. Hökman şeýle bolmaly. Kemalbek, Oğlum ýerde haramzada. pul nerede? Oğlumy ýyzyna berin. Ýalbarýan. Pul sizin kiborsun gaýrat edin. Oğlumy ýyzyna berin. Ana şu ýerde çağalaň arasynda oýnap ber. Bırak. Bırak oğlum. Dilek ayak çek. Bırak. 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 Oğlum. Bırak. Bırak can oğlum. Bırak. Oğlum. Bırak. Bırak. Bırak oğlum. Bırak. Bırak. Oğlum. Ünsü verme. Onsuzum helaklanırlar. Men bilýärdim. Pul olara gitdine, başga birine gitdine. Näme tapagdy var? Aýalyňyz Gaýdyp aýalym bilen gurlaşmady. Olam gurlaşmady. Men başyma alyp gidýänçän bir-birimize seretmedigem. Sen ünsü verme bu zatlara. Giden gaýdyp gelýän näler? Bismillahirrahmanirrahim. Kemal,
Ene. Men ýolum şöre çelli. Anyk bilýärmi? Men näme pikir edýänim ähmiýeti ýoga. O şeýle bolmany isledi. Men käte barp oň ýagdaýyn soraýan. Dirimi, ýaşymy? Dilek hanım, Näme gerekdi? men Murat Ýalňyz, Dilek hanım. Siz meni tanamarsınız. Ýöne men sizi gaty gowy tanýan. Dilek hanım. Aýçaklatlan barada köp pikir etdim. Ýöne muny aýtmagyň gowy ýolun tapmadym. Bir mahal oğluňyz ogurlanypdy. Tölegini bermeli günüňiz bir bagda garaşýadyňyz. Ýanyňyza ýollaşyňyz bardy. Ýadyňyza düşdümi? Benim gelip ýanyňyzda oturdum. Şo puluň näme gerekdigini bilýänim bolsam, Gürleme. Uğra bir yerden. işleýäňiz oğluňyz Öllü. Men çağam öllü. o nädip anyk aýdyp bilýäňiz? Näme derke? Çağamı näme derlerke Kemal? Köşeş gayrat et, köşeş döne. Hawa? Eşdiýäňmi? Sen näme diýäň ha? Sen näme oýun edýäňmi? Feredin pulu allyňy da, gayrat edin ýalbarýan çağany goýbereň. Onu ähli alalmyşyk. Näme bu adamlar oýna başdyryp diýäňmi? Pulum guramda ok adam. Ýöne bir adam gelip pul ekitdi. Öz adamyň. Näme öle eýnekli hüzük taşdy udyn moýly. Şoňa berdik. Gayrat edin, aýdyň oglum nerede? Kardeş, pul kime berdiňiz? Näme adam oýna çok bolýaňmy? Men pul talap edýän. Ulugasyň. Bar pul maldyňy da, gara şaýma almady. Gayrat edin, Allahyň haky üçin ogulcugyny bereň de. Pul bolmasa çağada bolmaz. Hey, senin ömür. Hey, Dilek. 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 Git berden. Git şerden. Belki diridir. Näme üçin beýle netije gelýäňiz? Näme umyt bolmaň? Garaja meňi bardy. Boýnunyň ýüzünde. Garajany okutýal men. Şu adam ölçeden ýaly gurrun berdi. Men oglum öllü. İnnem git. Dur! Dur! Hani maňa seret. Iň bolmana tapylsa, çağany bir görsek, jeteden bir beren bolsaň näme üçin beýtdiň? Näme üçin? Köşeşleňiz lan, han köşeşiň. Sen kim? O biçare hiç da deden oğlum. Onu ananayım. O sizden betbağıt. Agam bu näme deli? Näme deliýmeň näme? Diýner oglum. Bolmasa da helak bors. Agam näme lerwe diýslay? Ansen men diýenmezsene gowsy. Bu biçaren bana Allah verdi. Ulolttum, yetiştirdim. Elimden geldigiçe. Belki ağaç karnını doyurup bilýän nälerin. Ýöne ýüregi daha sýalam däldir. Ol etmez, o eden näler. Ol etmez. Ol eden näler. Bärde näme bolýar Murat? Men boglany gejeden tanaýan herperde.
ýa geldiler. Indeyler taýpasyň serdary ulu bulutun gyýdyny alyp gaçyp adada bir ýerde gizlediler. Şu mahal Peter Pan owasyna gaýdyp gelipdi. Açyk penjireň öňünden uçup barýaka, özi ýaly uçmagy arzu edýän üç doganyň gürrüňini eşitdi. Derrew penjireň garasyna gondy. Olara isleseler özi ýaly uçup biljekdiklerini aýtdy. Üç doganyň gözünde begenç göz ýaşlary göründü. Dilek. Sen näme etdiň? Bu çağa kim? Kimiň çagasy? Şoň çagasy. Diýäniň näme Dilek? Şol adamyň çagasy. O tonman şu ýere gelen adamyň. Ýadyňa düşýärmi? Feýilgäkde ýanymyza gelipdi. Men oň sesini ýadymdan çykarmadym. Hiç açan çykarmanam. Soň bir gün ýoldan barýakam, oň birini gygyrýanyny eşitdim. Şo sesdi. İýdine çyp başladym. Bir mehelle bardy. O bir dukana girdi. Garaşdym. O çykandan soň içeridäki bir aýaldan ol adam barada soraşdyrdym. Ol aýal göwünçiň jogap berdi. Murat ýalňy diýilýän adam öňkä aýal eken. Öňkärinen ýaňa agdynyň o sowurýa. Soň öýün tapdym. Soňum ogluny gördüm. Besir. Aşe diýen aýtma besir. Besir. Nädip beýdip bilýäň ha? Bir çağany öýünden ojogyna nädip aýryp bilýäň? Sen aklyňdan adaşypsyň. Oglum ýitireňini mene merwet boldum. Sen men oglum ýedine getirip bilmediň. Men ilimde baryn etdim ha Dilek. Yetmediň. Eden bolsaň oglum şu gün bärde bolardy. Menem çärasyz galdym. Maňa şu hesret çekdirenleň hut şeýle hesret çekmek istedim. Soňul öňümden çykdy. Efe. Men perden dedinjekdim. Ol adam maňa şu hesret çekdiren şol adam bolsa perdensiz galmaly. Onu ogurladym. Sen dälirepsin. Sen hastahana gitçi. Sen nädip beli erwet bolup bilýäň ha? Ol erwet däl. Hakykatdanam. Men kakamam. Murat daimam ýalňyşlatlar edipdirler. Ýöne häzir hemişe dogry jetmäge çalyşýarlar. Dilek daýda gaharlanma. Ol erwet adam däl. Bolýa balacygym. Diňe ogul tapylman soň gaharly. Wah bahalam. Göýür çagan Dilek, göýür diýen. Bolgusyzlyk etme, günä bor. Sen daýdan edene gahar etme oglum. Gorkma, sen öýüňe gitçi. Ýür gidelim. Edýäniň näme? Öllüm ol. Korkma balam. Korkma. Diňe uklady. Hani ýör. Ýör men bilen. Men gorkýan. Korkma oğlum, korkma. Gel. Goýber beýtme. Ha eşetýän goýber. Inni hemişe bilece bolar. Men sen ýejeň bolaryn. Ýeri. Men Murat daýym öretim belýär goýber. Gel, gel. İwe. Kemal. Kemal. Telekanım ýeride. Oňur boşlugum bar. Gatul ýalňyş goýberdim Murat. Sen muny ýerden tapdyň. Çağany ogurlapdyr Murat. Näme? Aralmak üçin. Şu hesret çekdirmek üçin. Nerdeler? Açdy, çağany mekitdi. Edil däldiren ýaly. Ýöne nida edenliklerini bilýän. Ýören tizre. Ilga. Ilga diýen sana. Bol basym bırak. Goýber meni. Han tiýdirek bol. Bol bol bakma. Goýber. Efe. Murat daýy. Murat daýy. Hana o ýerde. Murat daýy. Efe. Korkma. Dilek.
Koyver meni, koyver. Yür diýen sana. Direkt diyen. Koyver meni. Koyver diýen. Murat daýym öretim belýä. Ot bilýär. Didrek. Efe! Dilek, çağanı koy ver. Dilek. Gelmeň, özüm helakler. Dilek beytme çağa rahmet Dilek. Maňa hiç kim rahmet etmedi. Çağan günahı yoga. Murat daýy. Yalvaryan beytme. Dilek. Sen ece ahri haşit eden beytme. Gülver çağanı. Ecedim, şo çağam alyansa ecedim. Onun hiç eli günahı yok. Çağanı koy ver. Ece. Sen hadrim ece ahri. Men ecem can. Dur balam, beytme, maňa kulak as. Ogluňy men tapdym, bir harabalykda. Bundan 10 ýyl boynunda dömeňi bar. O sen çağan, maňa anan gyýdym. O sen çağan gyýdym. Men çağan öllü. Ece beytme. Canın kıynama. Men üçün söylesen ecesi koymada. Men çağan öllü diýär. Dilek. Ece. Dilek. Ece. Dilek. Ece. Efe! Ece. Efe! Ece. Efe! Dilek. Ece. Efe! Ece. Murat daýy. Efe! Oglum, Ece can. mehribanım, can balam. Ogulcuğum. Efecan, Oğlum. canım. Hudaya şükür. Ene oğlumu da boğuştum. Bu hüsrete dağıtmadık bolsam, ben düşünmezdim. Yönü, Men ağdaştım. Gorku hem umitsizlik kalbimi garaltdy. Meni bağışla. Bu görkeden yetirlem için menden razı bol. siz menden razı bolmasaňyz oň näme ähmeti bolsun? Bu zatdan baryna men sebäp boldum. Biz senden razı. Şu batkadan men sen çıkardın ağam. Benim razıdır. Menem razıdır Murat yalňyz. Geçti bolsun. Sağ ol Merwecan, maňa gaty gowfer etdin. Borcumuz şeýle. Melek daýda. Efe! Balam! Men balacığım. Vah men oğulcuğum. Hudaya şükür. Yediğim balam. Balacığım. Köşecığım men. Murat daýy. Sen meni nädip tapdyň? Bilýän Efecan. Allah üren merhemetlidir. Käte öňümizde bize hoş ýakmaýan işleri goýar. Biz sabır bilen Allah garşy baş götürmän bolun işleri dödüp gelip bilsek, bize bir kapı açylar. Soň görür bolin şo şer diýen, erbet diýen zadymyz biz üçin ne hili mühim arasalynmak çeşmeti bolup çykýar. Birine perdendine gowuşur. Şonda Allah'ın bize bolan merhemetini bilip galar. Men şu merhemeti aladalanım. Ondan Allah kıynam bolsa bir syna bilen onu maňa ýatdy. Men seni yitirdim Efe. Seni yitirdim. Ýöne Hudaýa şükür tapdymam. Senem özümem.
gece düş bilen ahırında düşündüm görünüm düştelekin men bir cahil adamdım çöllere